Şu waka çenli bizler ine taryhymyzy bilmänimiz üçin, ýagny kimligimizi tanymadygymyz üçin 9 maý baýramy, 9 maýy asyl ýatlama güni ýöne bizler baýram edip parada çykyp, şar göterip, gül göterip parada çykdyk. Aslynda o günü e, näçe Orta Aziýa milletleriniň näçe bir ojagyna şu 4 ýylyň içinde näçe bir şu Orta Aziýanyň ojaklaryna e, ateş düşdi. Näçe bir maşgalalar dağıldy, näçe bir maşgalalarda kiminiň äri, kiminiň e, dogany, kiminiň atasy, kimiň enesi şu yani her bir maşgaladan näçe sany adamlar öldü şu uruşda. Ýöne bizler näme etdik? E, bayram edip kutladyk. Hazır aşam, hazır hem Türkmenistan halky bayram edip kutlaýar. Şu e, ýene mesela e, nähili anlatsam bilmem şu, bilmem şu dünya uzaklar yaşadık. Yani hazır.